Osmanjandan çykar, gowy zat çykar nesip bolsa. Aý berekella malades malades. Osmanjana üstünlik pata berýän balajygyma. Osman adyň näme? Osman. Osmanmy adyň? Dostlarym ýüregimiň söýeni bar Ýüregimiň söýen diýeni bar Göreýin gül görkün diýsem Söýgülime Saňa bagly. Öňüm. Soň ikinji. Saňa bagly söýgim saňa bagly. Düýn pully bolsa etem tapylmaz şükür-gama. Ýere bakmasam, Onda ýalkymda toýda bolduk, Osmanjanam ýanymda. Jübüňden eliňi çykarýaň. Jübüňden çykardyk. Ykjam durýas, ýüzüňem açýaň, gülýäň azajyk. Ekrana seret. Ine tüweleme bu gün Döwranjan toýuň iň ýaşajyk myhmany Osmanjan. Kiçilikde seň adyňa guwandym. Nesip bolsa 2026-njy ýylda ähli arzuwlaryň hasyl bolsun. Maşallah Osmanjan aýdym aýdýaňmy bu günler? Tüweleme. Ilkinji gazanan aýlygyňy näme etjek bolduň? Iki ýyl ara düşdi, Bagda al-ala.